Bugün gaty ağırly meselemiz bar. İslesek, islemesek işimizin düşýän gullugy çağa dogup köp adamlaryň lukmanyň soğuk salalygyndan ölýän yeri paranyň alayda doktorjan diýip ýalwaryp berilýän yeri Türkmenistanyň taglyk gullugynda edilýän jenayatlara göz gezdirelim. 2022-nji ýylyň iýun aýynyň 23-nde Jahan Medeniýet Merkezinde Süzanna Kadirowanyň ogly Akif Emin Kadirowyň üstüne 700 kiloluk binanyň girişindäki ullokan warata gapsy ýykylýar. O binany kuran firma Sport Yıldızı diýen türkmen firmasy. Waratanyň ýykylmagyna kim günäkär diýilende Jahan Medeniýet Merkezi Sport Yıldızı diýen firmanyň üstüne bar günäni atýar. Çağanyň kellesinde sünkleri ýenjilýär. Eňe çykýar da dişler dökülýär. Beýnisine kan inýär, beýnisinde çişemele gelýär, aýagy dögülýär. Oglanjygy derrew enäniň we çağanyň saglygy diýen almy kliniki merkeze äkdýärler. Ol ýerde o 14 gün komada ýatýar. Komadan soň ony ady belli arkadagly Rodi Abdurrahmanoviç diýen alim Lukman bejerýär. We oglanjygyň bir aýagyny 3 santimetr kiçeltýär. Oglanjygyň ejesine muny Türkmenistanda bejerip biljek yer ýok. Sen daşary ýurda git. Biz saňa parasy ýeterýärlik pul bereli diýip aýdýarlar. Ýöne şu bolan vaka barada hiç yerde aýdaýma. Men hiç yerik arz etjek gel. Men öz islegim bilen daşary ýurda oglum bejermene gidýän diýip dilhat alýarlar. Oglanyň ejesi çäresiz elinden gidip barýan çağatynyň jany üçin pulu alýar we Türkiýe gidýär. We berde Wadi İstanbul diýen hastahanada yerleşýär. Şondan bäri bularyň halyndan hiç kim habar almaýar. Berilen pulum bejer üçin ýetmeýär. Ölüp barýan ogly bilen çäresiz enesi ortalykda galýar. Türk doktorlaryň aýtmagyna görä, oglanjygyň aýagy boltda gelipdir. Hiç hili dogry düzgün operasiýa etmendirler. Wagtyň geçmegi bilen kellesindäki yaralar huşsuzlyga, gözüniň kör bolmagyna getirýär diýip aýdypdyrlar. Jahan Medeniýet Merkezi Sport Yıldızı kutlayan sizi bir çağany invalid etdiňiz, öldürdiňiz. Häzir gelip kommentariýa ýazarlar. Ay Hudaýyň işidir diýip. Sen binany dogry düzgün gurma. Soňam günäni Hudaýyň boýnuna at. Men öz gözüm bilen gördüm. 8-nji gata çelli dogry düzgün gurýarlar. Galandan bolsa 5 bolmasa 5. Beýleki ýerler hem şonýaly ýa temenden az goýýarlar, başga zatlaryny ogurlaýarlar. Garab dogry düzgün gurlanok. Men firmada işledim da şonuň üçin gördüm. Türkmenistan ýapyk ýurt bolan üçin hiç bir bolan jenaýatyň ýa-da bolmasa bir hadisanyň, bir wakanyň tebet batçylygyň aýdylmaýandygy üçin suwutnama getirip bolanok. Türkmenistanyň saglyk gullugyna gelsek, köp aýlyk bilen gowy doktorlary Aşgabatda çekýändir. Welaýata bolsa köp sanly universitede pul oturan paraxorlary zyňýanyp. Ýöne şonda da siz öz işiňizi dogry düzgün edip bileňiz. Welaýatlardan ýoluň uzak, çykdajysy kän, hassanyň kösenşine
seretmän halk eliňize gelýär. Ýöne şonda da siz şolary bejereňdok paralyaňyz, köteýäňiz, on esse beter. Birazajyk ynsaw edin, haramzadalar.